Gurban. Haw. Arma. Bar ol. Gurban men bir zat soramakçy bolup geldim. Haw. Ýöne dogrujaňy aýdaweriň bolýamy? Soraýan zadyňa bagly ol. Şeýlemi? Neme, Gurban, sen soňky döwür näme üçindir aýnaň ýanyna kän barýaň? Hawa. Aýna bir zat diýýäňmi? Ýa bir zat iýýäňmi? Hiç men düşünip bilemok. Belki düşündirersiň, hä? Hä, düşünesiň gelýärmi? Hawa. Ýör onda. Nirä? Aýnaň öňüne baraly, men saňa düşündiräýerin. Gel. Nirä? Gel. Barýan. Geldimi? Düşünmedim. Geldimi diýýän. Kim? Be. Geň galaýmalaý. Hä? Öň wara şu aýnaň öňüne geçip, süýjüniň kagyzyny aýyrdygym aýnaň öňünde peýda bolaýady. Ýa eşitmedimikä? Onda men muny täzeden süýjüni ýerine salyp şakyrdadyp açaýyn, belki eşidip geler. Gurban, men düşünmedim. Sen muny ýyldyzdan ýörän ýaly etdiň-le. Kim gelmeli? Nädip gelmeli? Nirä gelmeli? Şşş! Sen ony menden däl-de, aýnadan bize seretýänden sora. Sen şumat aýnada kimi görýäň? Hä? Aýnada kimi görýäň diýýän şumat. Aýnada Gurbany görýän. Hawa. Näme how? Onsoň şu Gurbanyň hereketine, sözüne hiç gürrüň berýän zadyna düşünmän agzyny aňkaryp duran özümi görýän. Hiý! Gelmändir. Gelmändir. Kim? Diýmek ol meň süýjini iýerime garaşýar. Garaş häzir. Häzir men iýen kişi bolaýyn. Häzir geler. Geldi. Kim geldi? Geldi, geldi. Özem şeýle bir gaharly, maňa alarylyp, alarylyp seretýär. Kim? Aýnadan bize seredip dur ol. Eý, howul bela, howul bela, üstümizden sowul bela. E, näme diýsene, Gurban? Sen ýaramaýan bolsaň, ýuwaşlykdan öýe gaýdyber. Seň deregiňe men özüm işlärin, bolýamy? Öýe baramda nä? Ýene öňümden çykjak şu dämi? Ýene şuň bilen gürleşmeli dämi men? Gowusy, men oň bilen şu ýerde gürleşjek. Sen hiç zat bilmedikden, görmedikden kişi bolda duruber, özüm bir zat ederin. Sülgün, men iýjek däl diýdimmi? Iýmen. Beýdip yzyma düşüp aňtap ýörme meni. Men şeýle zat etseler halamok. Onsoňam Umat, mende günä ýog-a. Şu duran maňa iý diýdi. Şoň üçin iýdim-dä men ony. Näme? Gurban, men hiç zat diýmedim saňa. Agzymdan bir sözem çykmady. Men iý diýmedim. Men ýöne aýnaň öňünde näme edýäniňi aýt diýdim. Men şu wagt näme edýänimi aýdyp durun-a. Gurban, şu allaňda-da ýapa deger ýaly edip allasana-ow. Özüň bärde durup aýnada aýalyň bilen gürleşip meni näme çaga hasaplaýaňmy? Ýa akly kemter hasaplaýaňmy? Şu özüň bilen deň bolsaňa bar-a, şu depäňe berip Näme diýsene Gurban? Sen dogry aýdýaň. Sen maňa düşünmeýän zatlarymy düşündirdiň. Durmuşda bilmeýän zatlarymy gözümi açdyň. Men saňa indi düşünip başladym. Hany beýleräk dur. Häzir hemme zady düşünersiň. Salowmaleýkim Sülgün gelje, gowumysyňyz, ýagşymy ýagdaýlaryňyz, sag-aman işläp ýörsüňizmi? Sülgün gelje, dogrudanam men şuňa süýji iýmegi maslahat beren men. Hawa. Ýok, men maslahat berdim, men bagyş Gurban! Gurban. Haw. Dost, ýer bolýa-laý, öküleşip ýörmäli. Dogry-da, how. Ýöne gaýdyp bular ýaly oýunjyklaň etme. Men oýun edemok-a, meň çynym. O nähili çynyň? Öwejan. Sen maňa düşündirsene, dogry düşündir. Men saňa düşündireýin. Sen bilýäň-ä, men süýji iýmäni gowy görýän. Men süýjini hemme kişiň gowy görýär. Men çenden aşa gowy görýän. Şu öýdäki manty bişirsin, palaw bişirsin, şo zatlary iýemden soňam agzyma bir süýji atmasam, näme iýýänimi bilemok. Aý, goý-a. Indem näme boldy diý? Näme boldy? Köpräk iýipdirin, nämemi, endamy örgün örüp başlady. Sülgünem şu günden başlap süýji iýmersiň diýip maňa iýmäni gadagan etdi. Dogry aýdýar. Iýme diýme. Iýme diýse iýmersiň-dä. Diýmek aňsat. Ýöne men oňa endik edipdirin-dä. Näme? Iýesim gelip dur-ow. Bu zatlary men birden goýup bilmerin-a-how. Beý-be. Ýerini nätsem diýýäň? Bukulyp iýýäňmi? Ýok-ow. Bukulyp iýenmi? Sülgüniň özünden sorap iýýän. Kimden? Sülgünden. Hı. Ýaňy sen Sülgün gelinje süýji iýmäni gadagan etdi diýdiň-ä? Hawa diýdim. Onda näme süýji iýýän diýýäň? Men oň özüne sorap iýýän-ä. Kimden? Sülgünden. Oýun etmesene ho, Gurban. Oýun etemok ho, sen bu ýaňky gandymdan, gandymlardan gelen süýjülerden getir. Men saňa nädip iýýänimi görkezeýin. Getireýinmi? Bar getir. Getirerin. Getir. Boldy. Garaş şu ýerde. Getirýän häzir. Ine. Ine Gurban diýen süýji. Getir hany. Toýuň süýjüleri şu. Gandymlardan gelen süýji diýsene. Hawa, edil özi. Onda Hä. Ýör. Nirä? O aýnaň öňüne. Men saňa sülgünden nädip sorap iýýänimi görkezjek. Gel. Gurban, eliňdäki näme? Men saňa gaýdyp şo süýjini iýme diýdim-ä. Bimi? Bi toý paýy. O nämäň toý paýy? Allamasana, Gurban. Allamok. Gandym bu gün körpe ogluny öýlendirýär. Bizem iş bilen gidip bilmedik. Onsoň iýersiňiz diýip yzymyzdan goýberipdirler. Sülgün, ynansaň bar-a, hemme oglanlar aňyrda iýip otyrlar. Menem onsoň iýsemmikä, iýmesemmikäm, gel Sülgün bilen maslahatlaşaýyn diýip ýanyňa geldim. Eger sen iý diýseň-ä iýjek, iýme diýseňem iýjek däl. Näme edeýin? Şeýlemi ýa? Wah, olar ýaly bolsa, toý paý bolsa iýäý, Gurban jan, iýäý. Işdäň açyk bolsun. Bize-de şular ýaly toý etmek nesip etsin, Allajan. Eý, Gurban, Gurban. Sen bu ýerde aýna bilen däl, öz içki dünýäň bilen gürleşýäň. Her gezek Süýji iýesiň gelende, Sülgün gelnejä beren sözüň ýadyňa düşýär-de, özüňi aklajak bolýaň. Aklaýaňam, iýýäňem, ýöne Gurban, bu aldawam bolsa, muň gowy taraplary bar. Bileň Gurban, özüň hakda alada edýän adamlaryň yhlasyna ynansaň, alynmajak gala ýokdur. Ynha. Senem bir gün süýji iýmän goýarsyň. Ýok, dogrymy aýdýan, ynandaý maňa. Ýer bolýa. Hä, iş wagtam-a gutardy. Ýör onda, gandymlara toýa gidelim. Bor. Gideli ýöne, ýolda bize sowup geçäýeli. Baş üstüne. Ýör onda. Toýa barsaň doýup bar, toý donuny geýip bar diýipdirler. E dogry aýdýaň. Hawa. Sülgün gelneje. Gurban geýinýänçä çaý içip oturyň. Waý. Bular ýaly süýji tagamlar orta çykarda hiç çaý içmeýän bormy? Hawa-la. Iýse bolýarmy? Wiý. Elbetde, iýiň iýiň işdäňiz açyk bolsun. Sag boluň. Ýöne Öwez. Gurbana bolýan däldir. Gelende görkezmäýiň bolýamy? Näme üçin? Çakyny bilenok çaga ýaly bolup. Şu şunça Gurban onça kän süýji iýme, bir saglygyňa zyýan diýsemem diňlemedi. Ana indi tutuş endamyna örgün örüp, süýjüden kesildi oturyberdi. Indi süýji iýenokmy? Wiý, görse iýýä, görmez ýaly gizläp goýýan. Ha, Sülgün gelje düşündim. Diýmek bu süýjüler Gurbandan gizlenip goýlan süýjüler-dä. Bildim. Onda muny hezil edip iýeris. Iýiň, iýiň, arkaýyn iýiň. Aý, sag boluň. Galan süýjüleri ýygnaýyň. Wiý, ýygnamarys ony. Dursun. Gurban mundan alyp bilmeýär. Näme üçin? Men oňa gaýdyp şu süýji gapdaky süýjülere el degräýseň, gaty görmegin sanapjyk goýandyryn diýdim. Indi mundan alyp iýse bildirder-dä iýenini. Dogry diýýäňiz. Indi süýji iýmez ol. Waý, maý tapsa iýýä-le. Şeýlemi? Hawa. Arada eşiklerine seredişdirdim. Penjeginiň jübülerini barlaýmanmy? Hawa. Näme çykandyr öýdýäň? Elýalyk çykandyr-da. Elýalygam çykdy. Hawa. Elýalygyň gapdaly bilen bir giden boş süýji gaplar çykdy. Bäý, bä! Beýleki jübüsinden bolsa bir giden süýji çykdy. Şondan soň ýanyma çagyryp Gurban, süýji gapdaky her bir süýjini sanapjyk goýandyryn diýdim. Şu ýekejesine eliňi degräýseň gaty görmegin diýdim. Şondan soň-a degenok öýdýän şo. E, menem şony duýýan. Iş ýerde-de süýjiň ýüzüne-de seredenok. Iýenok dämi şo? Ýok, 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 arkaýyn bolan. Gaýrat ediň, serediň bolýamy? Süýji görse beýle aýlanyp geçýär şol. Şeýlemi? Bolýa-la. E, Düşünendir-dä onda. Hawa-la. Men iýsem bolýamy? Saňa örgün örýän däldir-ä? Ýok. Ony iýiber arkaýyn. Onda nesip edenden biz muny iýeris. Iý, iý. Näme? Waý. Waý. Al saňa gerek bolsa. Gurban! Gurban! Käte şeýle-de bolaýýar.